Bizim bugünkü mehmanımız Täze Yüz. Ahmetcan gowmy? Yo, gowmadım. Yaxşı. Näde? Alhamlar gaýnaýamy? Boljak ýok. Aýty bolama. Hiçin orna bolsun. Sağ ol. Ha, gönü soramazdan başlaly. Sizin muşdaqlygyňyzda da hatam bir gyzykly bolar ýaly gönnen. Soramaz şeýle. Ýöne soramaz hiç ýa-da ters düşünmeler, çyndan ýürekden jogap bermeli. Razy? Ahmet näsaňa diýeli, şu gün biri gelip aýdýar. Ahmet, yani tomoşaçylarymyzyň diline Täze Yüz. Senin ömrüňde 3 günüň galy. Şol 3 günde näme derdin? 3 günüm galy. Ha. Bu gözüň ataryn 3 günüň galy. Hemme zat pikde näme etmeli, näme sarp ederdin? Bir özüň gözüňe atyp ýürekden jogap. Öýde bolardy mukammetden. Masgalamydan. Başga godama kellemedim. 3 günüm şeýle bolarda. Ha. Dogry. Şu wagt häzir durmuşdaky öz başagylyklaryň bilen durmuşyň häzirki pursatyny zatlar dowam edýärmi? Bollugyna edýär. Bollugyna edýär. Ýani köp wagt işe sarp etýär şu wagt. Köp wagt. Dogry. Näme päsgelçilik görediýär diýjek boldum. Üçinji soramam ýana iş bilen esas edýärmi? Başagy bolýar. Bolama. Halallaşýar. Gowjagap ýöne şu tadbir zady bellek geçipmeli. Proýektimizin ady hiçden giçýaşy da. Hiçden giçýaşy proýektimizin adyndan belli bolýaly. Durmuşdaky bir adam her bir wajyp işlerini 3 güne garaşdyrmak gerek gel. Has wajyp zatlaryny 3 güne garaşman edip bermeli. Proýektimizin esasy maksady seniň pikirini tomoşaçylarymyza, seniň muşdaklygyňa ýetirellidik. Tomoşaçylarymyza da gyzykly bolanlar diýip pikir edýär. Gelenin üçin çaqly kabul eden üçin köp sag bolsun aýdýar. Brand Visa Collection'yň adyndan himayatkar Täç Kofiýanyň adyndan sag bolsun aýdýar. Real pikirlendirdiň. Ýeretek çeňraçyk sag bol himayatkaryň adyndan. Sag ol. Köp sag bol minnetdar. Elim versen ele bol, öçüp dursun telefon senden başka ne bilem o. Bize fakir berjek hiç saat var.